Çocuklarımız bugün hem görüşümüzü aldık. Videolarımız, raboçu videolarımız, turist videolarımız çıkmaya devam etti. Bugün de mihmanımız Recep Murat, Ritkaçadı Repa. Repa'nın hem özünün hem başkalasının yine görüşümüzü alıp videoları çıktı. Repa, yine dostum hayırlı uğurlu olsun. Tamam, tamam. Müşterilerimiz açıkladım var olsa. Tamam. Ne hemme yurdumuzdaki nefrevan dostlarımıza, tanışlarımıza, müştaklarımıza o maslahat vermek isteyen ne esselit grup ağamın aytışıyla hemme işlemleri gülyaları bitirip verdi. Zanlar sağ olsun, işler ileri olsun. Barayan işleri elimizden var, o azalsın, sağ olsunlar. Hakikaten hem dostlar istenlik maslahat olsa gelivermeli. Ben doğruçulluğuma kovulayansınız. Onun için de arkaya maslahat verebilen esselit grup neme sorularımız olsa, neme yüz vermelerimiz olsa arkaya gelebilen. İşte okladım ama şu arada dinledi. Böyle indiysen yurt, esselit grup, istenlik maslahatı gelip bilen grup. Bu yerde arkayın ya bar işin hasıl oluyor dünkü arzu eden düşün diye. Dünkü düşün de var ya anlatanım sadece hasıl olup gidiyor uğruna. Emmekse maslahat veren gelin ağzı bir kollektivler var. Kaçı olayım. Sağ olsun aydayan minnettarlığımı bildiriyenler. Öyle ardından. Bizim sağ olsun aydayanımız bağlayıp gelen için. Ondan ama dostlar hemen de karışacağız. Vize meselesinde ya da taşırlık meselesinde maslahat alacak oldunuz. Hükman suratta gelip havalaşıp bilirsiniz. Sağ olun, sağlıklı görüşelim. Şu aytacak zadımı ulu harflar bilen bir yere yazıp koyun ya bellap koyun. Bir neçe günden beri sosyal medyada Elit grup bilen Repa diyen vatandaşımız dava edip dur. Yazıp koyun diyen zadım şudur. Repa diyen vatandaşımız en yakın vakitte Dakmendi işine başlamasa benim hissat bildiğim değildir. Ona taktika bastı o an. Indi Elit grup aradaydı. Doğru men özmem Dakmendi işine diyen bir neçe yıldan beri. Например, şu ayda 100 Dakmendi oğrayan olsam ya da yılda 100 Dakmendi oğrayan olsam hiç kaçanam aydıp bilecek gel şunun 100'üsem 100% bez problem geçti deyip. Şunun 90'ı bez problem geçendir. Şunun 10'sunda problem çıkandır. Bu zat real zat arkadaşlar. Hemme firmada da bolup bilyar bu. Eksiklik hemme firmada da bolup bilyar. Şonki yalı Elit gruppada da şun yalı eksiklik bolup geçendir. Şu vatandaşa dengelendir. Buna mun yalı ulatmak gerek gel. Eşitişime göre sosyal medyadan dinleyişime göre grup videosunu alıp veriptir, kömeği nemediptir, işe getirip yerleştiriptir, asker ücrete gelip getirip yerleştiriptir. Böyle dokumentalini 33 yazıya yöne eline alacağı 28 sene asker ücret diyenin şu zat böyle. İşini almıştırıp, değiştirip verdim diye böyle gözümle görmedim ben. Yani ediptir. Üstüne yüklenen nemeni ediptir şunu. Bir yarım ayda 20.000 TL aylık çıktı diye vatandaşımız 20.000 TL çıkması imkansız bu zaten. İş günü azdır. Bir yarım ayın içinde iş günü azdır. Çünkü o tayda dagavor var. Dagavorda şu asgari ücreti almalı diyen aile var. Şurada gün yazılıyor, işlen günün yazılıyor. Belki de keserler bir işten yalandır. Şunu kesendirler, şundan 20.000 TL çıkandır. Neyse bu zatları geçtim. Şun geldi diyecek olanım. 100% hiç kimde de rezultat alıp bilmeyen arkadaşlar. Ben özüm edenim için şu işleri bilen. Şunun için bu zatları geçin. Bu taktikadır. Nesip olsa başlaya işlemene, Dakmendi işlemene şu vakti görürsünüz. Bunun yalı taktikanı ben bilenler Avrupa işlet yören bir firmalarından biri şun yalı taktika bilen ortama girip piyasaya girip işler başladı. Şu vakti yöne yitip gitti bilemok neydi. Arada bir yerde sesini işittim. Son
reklamcılar var adı. Negatif zat aydınız. Arkadaşlar, reklamcıların işi şu. Satıcının satyan tavarını halka tanıtmak. Olur şunu alın deyip zastavit etmeye hiç kim. Şunun için olur günahkarlamayın. Doğru pulunu al ya, pulsuz hiç kim şeyden ok. Çünkü şu ondan ekleniyor olurum. Pulunu al ya, tavarını halka hödürlep beriye, tanıdıp beriye, halk istese gelip al ya son tavarı, alası gelmese hiç kim zastavit eden ok. O yüzden Ali Çarjovski, Gülçınar Teç, onları negatif bilen demetmek, yamanlamak gerek gelsen arkasında durmalı, reklam eden zadın. Haysi bir reklam eden zadın arkasında duracak. Bunlar şunun için şu nemesini östürdüler, adam sağını köpöltürdüler, şu reklam edip pul işlemek, pul kazanmak için. Aydiyan zatlarında biraz demesi vardır de edil pul kazanmak için hem değildir. Yani asıl maksat şov olup geçeceği de indi. Yanlış olsa doğru yani açsamam geçerin indi beni. Şon kalı reklama okulu var arkadaşlar. Okulu, reklamcılığın okulu var. 4 yıl üniversitede. Şunun için o reklama eden adam hiç kaçanım günahkar hasatlanmaya. O yüzden arkadaşlar reklamcıları koyun özgününe ne derdiniz olsa şirketler bilen derdinizi ediverin. Yöne değişim yağlı hiçbir şirkete maydık bilmeyen %100 hem işim şu yılın devamında bir tane kemçiliksiz iş ettim diye maydık bilmeyen. Son şu yankı o beni kaldırdı, bu beni tuttu, o elimden çekti, bu elimden çağırıp aldı, yine bir zat. Gereken o zatlar. O benim yağdayım anlattı. Sonra köp vatandaşlar çıktı. Gülnemen indi Gülçınar'ın tarafını alıp demediyen olmasın. Ben tanımam, salamlaşırım, göremek daha живой göremem şu vezi hakikada. Şuna aydan prosto gülesim geliyor da bu bolup geçen zatları. Sen kaldıran o kaldırdı, koyalı şu kaldırdı zaten. Ne aytsam kam, şu Gülçınar sen yok vaktin repan tanıyadık, şon aydımları bilen ul olduk, şon repleri bilen ul olduk, hem onu tanaya seni tanamanka, böyle. Yöne şu tanan adamlar nerede şu vakit? 4-5 tanesi ul olduk. Yani zaten gel ettiniz. Bütün Türkmenistan, bütün dünya tanaya deyip. Bir zal edeceğizdir. Belki gelip işlep yörenler göğününü almasın. Bu kemsitme için aytacak gel şu köpeme. Hakiki. Prosto kebir adamların repa diyen arkadaşlar ya da düşünen adamlara değişli bol. Hakikaten köp adam bu inizden bolup gelip işleyeler şutayda. Göğününü almasınlar şunu. Yankı repan brat, dost sana değişli. Senin yağdayın katı 10 atı olsa asker ücrete Türkiye'ye gelip işlep ne edecek? Yankı repan aydın bilen ulu olanlar vepa znameniyeti diyenler znameniyeti bolsa repa asker ücrete Türkiye'ye gelip işlep ne edecek? $600, $500. Türkmenistan haysi bir sanatçı gelip berde $600, $500 işlepiyor. Tanalyan adam bolsa Türkmenistan'da gününü görüp bilmeyen mi? Yurdumuzda gününü görüp bilmeyen mi? Ya belki gelip işleyenler tanılmayan adamlar gelip işlepiyor. Ben onlar kemsitme için adam yok. Anırda iş pozisyonları az olan gelip işleyendir. Şanyalı vynujdan bolup gelip işleyeler. Sen vynujdan bolmasan ne için geldin berik? Bir gepingde aydan men durumum oňatdy diýen ýaly diýen men sen ýanyňa ýalbaryp baramok. Ýene bir zada o zatlar geçdimdir. Kämrün söýramok. Ýöne geping aňyr ýanyna aýdýan da sen znamenity tanalyan adam bolsaň biziň yurdumuzda
eklenip bilen yok mu? Bär gelip asgari ücrete gelip işleyecek olan olan bolmadı. Şoň üçin aýdýan men ýa-ni ona taktika diýen. Şo asgari ücrete sen kiýala dostlar işlemeýär. Hawa ona bilen köp bilen. Senin derdin diňe viz alyp bärik geçmekdi. Bärik geçenden soňam endi bir zat dokument işine başlamaly. Kontent toplamaly, çevre edinmeli. Dokumentde başlamaly. Şoň üçin dost gaýrat et, onu bunu yamanlamalarını başlayacak bolsaň şoňa spakoýny öýdüň başlay. Namesi bilen bolsa şoňa alam gelýärler adamlar. Esse grup sana da biraz deyip geçeyim. Bu şoňa bir neme bolup başladı. Näme alan bolsaňam şunu pulunu berip bar gelen yerine izine git deyip bilen okmu, pulun yok mu? Ver pulunu. Näme alan bolsan. Koy ver izine. Ya gidesi gelse tabii ki. Koy ver izine. Näme gerek dünýada? Kalma kal. Bu adamların niyeti başka zat. Ol veren pulunda değil. Getirip koyan aile nemede değil, işinde de değil. Yani gaýdyşmýaly. Niyeti başka taraftan ösmek. Hoş sağ olun. Pikirimi aýdyp boldum. Eğer men barada bir zat diýjek bolsaňyz, meniň liçkamda nomerim bar. Arkaýa ýazyp bilersiňiz. Sağ olun. Assalamu alaikum edi doğru mehvan yolam. Doğan çıklam. Tüzeyçi haştıma şu videoları doğru dinle. Ondan son bakarım. Hiç açın hulukman ademin tanaman. Ya da şun diyen sözlerini doğru dinlemen. Erve sözler diyme. O sözler sizem düşünýäňiz bizem düşünýär. Burun hasan bermeliler. Inne aytsak olýanlaryň şu rapa oglany arada. Rapa diýilýän arada. Dostum sen tanamak üçin aýlap ýyllap gerek edil hükümet efiňde oturmaň gerek. Sen näýle gelini tanap bolýar. Şular ýaly oglana ýurt daşyna çykmaga hiç açan hiç kime maslahat beremem. Eger şular ýaly oglana bolsalar, indi näýil beýdimekden bu oglanyň hakly ýeri bar. Nirde hakkym şirket diýen sözüne durmady. Deret dinle dostum. Sana sonra dara haýsy bir şirket alany, haýsy bir şirket diýen sözüne dolu we nokonna sen durýar. Ondan ýeke jawlady şunlara yurt daşynyň kanuny bar. Olara sen türkmüşinler, Dajystak Ýewropa gelýän. 2 aýla kösenilýär. Yani hiç birimiz ne erkek ne denen teňýäl alan ýokdur. Şükür et ve sabır et. Şoňa görä de hereket et. Yani sen ne saat ýok, gatwarma. Sen ne wara? Anan naýy dostum ýaman men köpü. Gatul men bar demele. Belet basgat many etde peşeden petrollimen mahkum lisan. Boşnalar. Belet basın atmany etde peşede bolman. Sen özüň üçin ýapardym dostum. Men sen Allah saýa tanamam. Belki de esten dinleýän, gowurýan aýdym dinleýän, gowuran aýdymlar. Yani dostum, sen köpçüligi videolar çekende bir hili, efir açanda başka hili. Onun sen çömen adam millet paraçylyk edýän dostum mena aýdara. Sen ýüzüme diýip oturýar, satyrlar näme diýipler. Gün efirine gel, gaçan o adamlar. O elite diýilýän adam men öw zat etsek gel. Hiç bir şirketden ama arkadan almak bilen aýdara. Olar sebäp diňe pul almak. Indi şoňa da sebäpkar bolýan blogerler. Sen o Gülçynar diýen gaýrlan deň bolma, arada näme bir ýerden çöreýmel. Sen bäzi erkekler bar o. Aparany görmäýän blogerler reklam eden, mutfat edenler. Sen olsa erkek var gaýrlan deň bolýan, onuň näde gereket bolýar. Şo Gülçynar diýen eden gerekeden tenemeden näsen, menemeden nälen. Ol prosto ýöne akawunna ýyp görýän, şo taýda görnüp duran hemme zat %100. Oňa ýetgeç akly gerek galar. Onuň bir zat şunlar biz erkek bolup gyz gelinlerden deň bolsak näme bolar o? Bolýar, ýalňyz ýan gyz gelin bolsa bilýärmi?
o yanına sıkıp da diýen bolsa edil ýa-da mena şonu göremok Allah sana bağ bolmagy mümkin. Meni gözümden göremok. Gözümden göremok, istemem şo birini yamanlap aýa galandy. Düşünýäňde men diýen adamy. Onam ýeke jorda ýatdan çykarmadara. Yurttaşynyň kanuny içasyny ýatdan çykarma. Kösen sen berdi walar. Düşünýäňdämi? Biz şuň kunaçyn kösen ýanar. Ýewropanal, ýa-da Amerikanal. Bar Amerikanyň gowgany styrdy diýärmi? Näçe saatlar turup näme kösençler bolýar? Sen başarmaýan şonu näme dostum? Anana sen başarmaýan, sen näme üçin sebäp öz diliňden gurlan adyň Allah. Men öz diýen dadymda, sen öz diýen dadyň ýa-da ýa-da. Sen özüň diýdiňe salonda oturup aýdym usta gidip aýdyan bir epetizi pul alyp gaýdan. Sen ýalaklar ýerdeler bärle. Bäri şu eller var ýa-da rahmet çekýän insanlar. Ana şolar ýalarçyn ýurtdaşy. Düşünüp bilme. Adamlar prosta erkimem sen ana şu ahyryna sen gollaýarlar. Sen dogry zadyň näme zatdy Allah razy bolsun senden. Şolar ýalyk bir haramy tanadanyň. Haram diýmek näme? Haram bolýar da diýen sende doldurmadyk. Erkek däl bolýar, haramyn däl. Inde haram onu özüň gören bahana. Ýöne ýeke jor şirketde bolar ýalar diýen sende durýanlar dostum. Iňbak sen gapdyňda sen kliba düşdüň ana 6-njy owadan maşyna goýuplar. Şolardan sonra kor, näme planetden şu günä diýip. Goraldylar aljak bolan olmanyny bir hafta wa goňşyna kana şondan goraldylar. Şonda ýurtdaşlaryň oldyň ýalaky çykyp köpçülik var. Olaýla bulbeýle diýip berme. Men şonu bilýän, göz ýetmeýär. Ýogam şonam jynym adamok meňle. Ýöne hak diýen şin siýleýän bilýärmi? Dostum, durmuş denki. Menden sana maslahat. Öz yurdumda dolananayım, öňkü elime mikrofon alyp çyka salonda gelýän bolsam, şöyle ýysyňy